Häzirki wagtda güneşli diýärmizde türkmeniň bereketli topragyny guşgursak ak buğdoýyň bol hasylyny kemale getiren edermen kärineçi daýhanyň zähmeti gaýnap çygyşýar. Şu günleri daýhan yklasy zähmeti bilen ýetişdirilen hasyly yrýa etmän döwlet amaryna tapşyrmak her bir gallaçy kärineçiniň şeýlehem bir gaýry goýulmasyz işe dahilli her bir adamyň mukaddes borjuna öwrüldi. Şonuň netijesinde etraplaryň daýhan birleşiklerinden gallaçy kärineçilerinden özleriniň däne tapşyrmak barada döwlet öňünde boyun alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirenlikleri hakynda gelip gowuşýan boşluk habarlarym sagat saýyn köpelige. Arzyly pelehana üstünlikli ýeten gallaçy kärineçileň en jemetiň gadanan netijesi ören guwanyrjy boldy. Bu bolsa olaň şu ýyly buğdoýdan aljak ýerdejilerini hatam artdyrdy. Vilayetde döwlete tapşyran önümleri üçin gallaçy kärineçiler bilen pul hasaplaşyklary geçirilip başlandy. Özleriniň tapşyran däni hasyllar üçin ýerdejilerini hasaplaşmaga gelýän daýhanyň şahatlyklaryny begenç beýtonçlaryny hiç şurdat bilen deňer ýerler. Hasyl ussatlary ýurdumyzda zähmet adamlarynyň ýaşaýyş durmuşy hakyny edýän ýadywsyz taýlaty üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini beýtonç bilen beýan edýärler. Yergelini belläp geçdik. Berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna Sewda bank ulgamy döwrebap derejede kämilleşdirilýär. Hut şu nukdaý nazardan bugünkü günde öz halal zähmetleriniň meýwelerini ellerine alan gallaçy daýhanlar vilayatyň Sewda merkezlerinde bolup nagd däl görnüşinde azy garyetleriniň Sewda satuw işlerini amala aşyrdylar.